Salam. Sizi görýänligimizi öğrenşat. Sizin hergedeki internet ulgamyna berýän tapaklaryňyz tomaşaçylaryň köpüsine motivasiýa berýän durmuşdy. Öňe gitmäne, biznes gurmana. Ýöne şol motivasiýany saklamak üçin we şol motivasiýany dogry ulanmak üçin, ýadyňdan çykarmalyk üçin, ýani diňden geçirmelik üçin näme etmeli? Gowsara, sag bolun, salam. Ine biz bu gerekki tapamyza indi sizin soraňyz bilen jogap bermeli. Sinen şeýle hakykatdan ham işine doğru etýände motivasiýa täbi aslında bizim de motivasiýa saklap bolmak hiç kimde. Mesela şu meni sabak berýän şeýlerinde menim saklap bilemek. Aslında şu motivasiýamy näçe sakladyksa, aslında şonu süýsülük gazap bilýäs. Şeýlerinde, bu manada. Birinci men mesela şu motivasiýany şunu saklamak üçin bir näse aýtyp bilen, birinci aýtjakladym. Şol bir haýsy bir temada şol wagt herekete geçmek. Yani bir neme bolýar, hani mesela bizde bir atasöz vardır. Men aslında şeýle atasözleri başdan kimden birinjilik eşitsem, şo bilen ýadymda merdan bir dost bolanma, jurist dost bolanım. Şonu eşitdim, şonu atasözi tandyr kazanna ýap. Yani edi şon kerek adamyň haçanda motivasiýasy ýokary derejede barýar. Yani men näme diýen mesela şun hatta şeýle diýip bilen boljakda akyl bilen ýüregiň yani höýüşen wagty diýinler. Yani akyl bilen ýüregiň şu temada birleşýän wagty. Ol medamda bolmandy motivasiýasyny ýokary garanda men akylam şoňa bolýar diýenler, ýüregim bolýar diýenler. Yani ýöne men soň saklap bolmaýar. Täbi soňra pikirlep başlaýar adam, soň akylly aýbylýar beýle bolar diýe, ýürek beýle bolar diýe. Ýöne şonu göni herekete geçseň, birinji ädim etseň de herekete geçseň, şonu göni agdar dündir etmen manasyny diýmek, herekete geçmekde. Şonu herekete geçseň, onu näme bolsa şol temada bir zatlary başarmak üçin ýygyny getirip bolýar. Şu motivasiýa saklajak bolsaň. Men mysal bilen aýdýan, ne bilýäňiz biziň makul sözlük diýip online sözlüğümüz barda. Indi şu wagt ýani rus dilini herekete ýerdik. Aslında bu sözlük 2 ýyl öňçe başlady. Nerede başladı? Men aslında şu motivasiýa manasyny aýdýan. Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Kaliforniýa ştaty bar. Kaliforniýa ştatynyň San Francisco belli şäheri. San Francisco'nun ilk ýanynda Palo Alto diýip bir şäher bar. Aslında Palo Alto Stanford Üniversiteti dünýäniň birinji ýerde durýan üniversitet boljak. Stanford Üniversiteti şu şäherde ýerleşýär. Hani Silikon jülgesi diýen ýer, hani ummanalanda. Şoňa gidipdik. 2019-njy ýylyň ýalňyşmasam, yani awgust aýynda Thomson'da. Şonu indi bizim makul hyzmat tipini terjime firmalarymyz bar. Bizim terjime bilen maňlaşyklyk, dil bilen maňlaşyklyk saýtymyzda 4 dilli. Birazda edesin gelýär. Yani Silikon jülgesi adam bir hili ýa-ni şolary motivasiýa etdi. Hatda Palo Alto şäherini üçin diýilýär, hani köçesinde de pul miýitba diýilýär, hani şunlar gaýdylýan şäherde, gijecik bir şäher öýdi. Ýöne hani trillion dollarlyk şäher diýsen boljakda, şu Palo Alto'da mesela şu Facebook'um şonu ýerleşýär, merkezi Google'un merkezi şonu ýerleşýär, HP'nin merkezi şonu ýerleşýär, Intel'in merkezi şonu ýerleşýär. Dünýädäki ähli belli kompaniýalaryň merkezini dören ýeri şu. Indi şu şäherde indi bizemni garap görýän-de, ýani daşdören görýän-de adetýän adam bir hili motivasiýa galýar. Indi şu wagt indi herekete geçmeli. Indi birazda edesinde ýene näme desem diýen makul sözlük aslında şu ýerde döredi. Hatta Stanford Üniversiteti'nin kitaphanasynda, kitaphanasy men kitap magazynynda şu ýerde wagt geçirdim öýdüm. Men aslında bir daşdören istem, men şu kitap magazynynda, kitaphanada wagt geçirýän şoňky atmosfer başga täsir etdi. Şonda 2-3 saatdan wagt geçirdim. Kitaplar görem boldum, içinde Starbucks wagty kohwe içen boldum, gara şu ýerde. Makul sözlük ine şu ýerde. Indi dogry diýip biljekde pikir hökümne. Ýöne belki akşam aşelli o pikirimi ýetip biler. Ol wagt motivasiýa akşam aşelli ýene gorapym ben. Indi meniň inde makul sözlükden müsawa berýän, ýöne bärimin umman hemme temada da mesela bir zat kepleşilse, bir zat bardy gurun edilse, şu eger men kelleme o ýüregime, aklyma o ýüregime laýyk gelse, herekete geçýär. Edi şondan. Batyr diýip Amerikada şu bir dost olamyz we şoňa jaň etdim. Günnüz, ente o wagt Türkmenistanyň 10 saat tapawat berýär mesela şu men abituriyentler şu ýerde bolsam, Türkmenistanyň ende daňdan giýje de. Otaň Batyr jaň etdim. Ol Washington DC'de diýýär, ýalňyşmasam, şeýle şundan gaýdym olam, gollady. Maksatlaşdı da şöyle kepleştik bir nemecik. Şu tema boyunca. Kepleştikde
O zaman Türkmenistan'ın bir oğlan bilen neşe iş alkıt bileceğimiz vardı, bir fikre vardık. Şu meseleni. O zaman inni yani kaçmaya Türkmenistan'a o at giyeceğim tek. Yani 10 tane kapağı ben. Sonra inni akşam meseleye ne koğraman bilir, nipti ben devam ettim. Günü imo vardı, imosunu yazın. Yine şeyle fikrim var. Bunu akşam kepleşeysen bilen. Hani Amerika var, akşam oluyor, Perikon, İrem oluyor da. Diyecek ol yani motivasyonu koğrayacak olsan, derhal harekete geçmeli, sırası harekete geçmeli. Hani harekete geçmeli. Birinci adımı etmeli. Yani adımı etmesen onu koğrak bolanok. Yani hakikaten koğrak bolanok. Heyan kaçmayarak tandırgıdan nağıtlayara, idi şu tandırgıdan yaptı ya da, şu gıttuqa sen etmeden, birinci adımı etmek. Hükmen saat şöyle öyleyim, bitirmeliler. 5 minut saat bolanok, yani birinci adımı. Mesela şimdi akşamlarından olaya kitap okuyorken köplen fikirler geliyor, o fikirler geliyor. Hatta geliyor, eğer şeyden kaçmayarak yürek bilen akıl söyüşse şu fikir oyunca deyin de. Söyüşse diye berdek diyecek bana birine layık gelse şu fikir. Eğer o fikirlenen üstünde yöne bana her şeyi cemlep bilsem, mesela şu bile mağlaştı kimle ne edecek olsam şuna ya SMS çekken, karşındaki kimle ne var hükümde, ya mail oklap koyuyan, ya şu mesela kepleşiyle. Belki sana da iyi verenler onlarla kadar bilemekte. Sabahlarımdan mağlaşıklıyım. Şun bir adım etsen iyiyem geliyor. Karşı tarafım Allah, karşı taraf sana ertesi gün sen unutun o sana yaklaşıp biliyor. Sen bana şeyler SMS geldi, sen bana mail geldi. Sen şunu koğrak biliyorsun. Şunu etmeden durmuşsun, her gün gündelik kayıtlıktan durmuşsa, ertesi başka da bilen unutup gidiyor. Yine birinci, ne mi? Harekete geçmek. Birinci. Yani şu vakti harekete geçmeli. İkinci, müdamada aytgan atlan bir olan yönü men ne şeyler kaytırmakta da şun riyam ozonu fikir edemek, yan kaçmayla kitap okumak. Motivasyon koğrayacak olmak, men kitap okumalı. İnnasıl ben şeyler var, neme aydasım geliyor da, kitap okumalıyanda değil yani, hatta vakt meselesi değil ya da, kitabın peydasını biliyor şeylerimizde. İngöleke peydası, ingöleke değil mi aslında, esas peydasını biliyor, motivasyon koğramak değil de, başarmak için motivasyon gerek. Şunu koğramak için kitap okumak. İnni, bize her gün, hemmemiz dediğinde, sana da Mehmet hemmekisi de 1440 minut veriliyor. Ortaçı da şu 1440 minut veriliyor. Şunun yekece presendini, ömüzün, geleceğimiz için, başarılık olmak için ayıp bilemiz yok mu? Yekece presend ne mi oluyor? 15 minut oluyor ortaçalanda. 15 minut kitap okusan, 15 sayfa oluyor ortaçaldan. Bilem ayın sonunda 450 sayfa oluyor. Bir kalın kitap kap oluyor. Yani sonuç berde en esaslarından biri hani motivasyon koğrayacak olsan da kitap kap özünü tədirəp durmalı. Mesela şu men biznesle mağlaşıqlar, bizim temamızın biznes sonucu, biznes sonucu kitaplar okuyan vaxtında təzə fikirleri geliyor, təzə atları geliyor. Mesela şu men yan qaydan şu maqul sözlüğünü 2022 yıl parlamadan şimdi şu kitap okuyan kelende aylap duruyan. Aslında bir de kitabı öğrendim ama bir taraftan kelle aylap durun. Cemledim de vefat bizim kompüter şoğlamızda sonra da Ankara giyce mail okudum. Aslında şu maillerdeki gelen fikirler kitapta mı? Ondan sonra bir günde söyleyen mesele değil. Ne şeyler bu pavlen kepleştik üstünde, şu vatta fikrin üstünde ne şeyler bir diskas ettik de. Yine son şeyim ne mi? Yine adam diyene 15 minut şeyler mi kapterler mesela düşün. Yine sen 3'te gelmedin, 15'te geldin. Mesela düşün şunlar. 15 minut gelýänse benim kitap okumasam boljak, ýerim ihmanym bakap bilemok, ýörecek bolýarym. 15 minut. Taksi araşdyrýar 15 minut geçýär. Awtoda araşdyrýar 15 minut geçýär. Ne kofe içýär 15 minut geçýär. Yani 15 minut geçýän wagtlar köp. Yani sonuçta 15 minut köp datdy. Hani 2% daýsan onu hasam gowy, yani 30 minut daýsan 3% ondan hem gowy, yani 15 minut. Bir çepersen gaýraly. Hemmemiz şunu öýrenip düşünemek ýa-ni. O zaman yankılarında motivasyon veren kitaptan başka da nemeler var da video sabakları mesela şimdi diyelim ki bizim video sabahımız eğer motivasyon veren olsa bir adama yankılar yok ben bizimki değil şunlara köp internette de dil bilmeyen olsam köp internette İngilizce esasen köp de bununla bir 15 minutlık bir ortaçı bir video sabak dinley hani Instagram'da davat geçiriyet verir geçiriyen de yani Facebook'ta davat geçiriyet yani ya imo'da davat geçiriyet yani şunu geçiriyen vaatmada var oturup çıkan bir 15 minutlık bir videocuk bir motivasyon veren videocuk
bir maslahat berji video çekersek, ene bizim ehip olsa, näme gorap biler. O bilýän birem men bu damada birinji sabamyza aýdypdyk, hani seýahat etmek, geliren jetmek diýen olaram indi täze gir oturmaly. Birinji sabamyzy dinlesede baş öýärdi. Indi şu atlara bir motivasiýa saklamak üçin. Seýahatyň esasyny refresh, hani adam etmek bir häsiýeti bar da, sen täzeden turýanda täze bir türkçe söz bar da, tedbiri mekany haýyr bar diýilýär. Manysy mekany ütkeşip durmak manysynda, mekany ütkeşmekde de haýyr bar diýär. Adam durmuşda monotonlaşyk gitýär. Şol orada. Adaşyk mekany ütkeşýär, adaşyk ýerini ütkeşýär, ine taňa bir täze bir gödetim täze bir näme berýär da. Yani şonuň üçin bu nämeje misal üçin men şu wagtdaky halkara çäklendirmek adaýyn näkät men näme etýär? O wagt. Yani o wada wagt geçýän aýta bir hemen ene taňmy ýerine daýatýan hemde ne bir maňa owy bir näme berýär da. Yani onu ökmänem hani seýahat etmeli de ökmänem hani ýollar ýakyp bahan etmelerle diýjek bolýarym. Bu manaramda hani ýa-ni motivasiýa saklamak üçin men aýtyp biljek zatlaryň işler. Size şeyle sorap. Diyelim men elimde pul bar. Ýöne şol pula öýde adaltamamaly, biznesde tawtamamaly. Ne şol puly dogry ulanmak üçin näme pikir etmeli, näme hereket etmeli? Sizin pikiriňizçe. O sorag näme? Aslında görýärmi, ilkin sabaklamada görýär, garşylykda soru näme ütkeşip ösüp barýar da, diýmek ki kimide de peýdaly beder. Indi şeýle bir awdan söz bar, bilýärmi, bu da awdan sözler gowurýar. Aslında diye adam diye uqta etikada diye pul kazanmayan olsa bay bolup bilmez diye. Uqta etikanda. Ýöne uqta etikan pul kazanmak üçin näme etmeli? Başka uqta yatan wagty sen işlemeli. Ama ilk başta men tarih wagtymda ýa-ni kaçym İzmirde okuduk, hukuk fakültesi gyn. Egzamen wagtlary, final wagtlary näme etdim bilýärmi? Köp etmezek bolup. Ýatgany ýerim ýatasyňda, hani oklaw diýilmi näme şoň bir agaçyma atdy da, uldura şeýrekdir. Ýatsyňda şahagazy goýup, şoňsyny ýetdim. Ýani ýatsyňda agaçy goýup. Näme üçin rahat ýatmaýyn, bir näme bimada ýataýyn ki çaltyrak turýyn. Belki dogry, belki ýalňyş. Diýjek bolýan adam ýöne şu wagtlary bir egzamenni, hani men başga maslahat beremok. Belki rahat ýatyp uýuklap, okuýan alyp etmek belki hasam gowurtdylar. Ýöne özüm o wagtda kelläm bilenliginden ýöne ummananda näme netijesini alamda peýdasyny gördüm. Şu wagtlar men näme sen alamdan zatlardan gowtaýarlandym, ukdan istersemez näme etdim. Hani ýüze wurdum diýin, belli bir derejede adam ýetmalam da, hani men hatda master dissertasiýa berýän wagtymda hep derin 4 güni men 3-4 saat okuýatdym, bary ýok. 7 güne başlaram okudum, 4 güne. Doktor dissertasiýa berýän wagtymda başlarmadym. Ýaşam bolýandyr, adam uje rahatly öwrenýändir. Ýöne master ýerden wagtym şeýle bir rejimde ýaşaýatdym da. O wagt näme öýlenmedi bolan, ýökürdüm daşyrypda, doktorskiň köpden bärde boldum menden. Ýene başga şertler bardy da. Diýjek bolýanym birinji da şu. Inni men şu meselede ýa-ni hukuk meselesini aýtmakdaky maksadym şu da şeýle bir menem şunu mysal berýärler. Bir adam ýene bir belli bir meşhur pul bar. 2 tane gaýet etip bilýär. Ya diyelim ki şu pulun meşhuri bir sığır almağa ihtiýar diýilir, bir öküz almağa ihtiýar diýilir. Gitdi bir öküz alýar. Şu öküz alýar, bir ay boýunça, 2 ay boýunça şu öküzün etine näse ihtiýar, bu her gün şaşlyk, kebap, börek, manty, kakmaz, ak näme bolýar, haýsy naharlar bolsa, hiç iýe. Bir aylap, 2 aylap, 3 aylap. Ýöne näme boldy? 3 ay sonra oktordy. Sat ýok. Indi şoň ýerine näme etse? Gitsin bir sığır aldy. Şu pulu. Indi göýler sığır diýilmi, süýtli sığır aldy. Gitdi şu tagdy. Bir nemejen çagadan isirdi, sileji, arasy, täze süýt berdi. Bir nemejen satdy, gatlyk ýasady, ine şeýit ýoş. Bu biznes ýa-ni aslında sabr ýa-ni da gün bir ýylda baý bolup barna. Bir ýyl soňra o sığyrdan ýanazy puldan ýene bir sığır aldy. 5 ýyl soňra parança sığır boldy. Ine diýjek bolýanym. Elimde düşen puly hem näme degende pul gelýär bir
Az gelsin, köp gelsin geliyor. Ýöne köplen şäherde näme edilýär? Ýanky birinji osurda, birinji nowatda näme hatırlanýar da, hani mysal üçin ki iPhone 13 Pro alınýar mysal üçin. Yani iPhone 13 Pro alsa şoňa berjek puluňa, Nokia bilen gün görsen bolýar. Yani internet üçin biz olanýar. Ýöne birinji nowatda her ay 2 tane iPhone 13 Pro alacak pul gazanmaň ýolunda da beri. Birinji nowatda. Ende birinji nowatda şonu etsen, ondan sonra bir ýyllap, 2 ýyllap gard edip, ol edip iPhone 13 Pro derle, çykmadan amat bilersin. Yani diýjek bolýan esas şu. Yani birinji nowatda hani näme diýär? Käbirde baý görünür diýdi, baý görünjek bolar diýdi, baý görünjek bolmaň baý bolun diýdi. Esas baý görünmekde, baý bolmak esas. Esas şolar ýaşap bilmek. Ýani kaçmaýarlar. Her ay 2 tane, 3 tane alyp biljek derejäge gelmek. Ondan hem köpde diýjek bolýan her ay täze biljek derejäge gelmek. Yani bärde esasy nemäni eliňe beren puluny sana pul gazandyrjak işe goýmak. Men öz misalymda da menem de Hudaýa şükür öz işime başlagan wagtymda öz maşgalamyň belli standartyny goradyk gündelik ýaşamak üçin. Ondan aranada birinji nowatda işime. Günden o işime. Ondan sonra hatta şnaýdasym gelýär bir hili käbir şunday temalarda musawasyny öz içki sıra diýmeýän ýöne bir hili içerki ýagdaýlamy aýtmagam dogrymy ýalňyşmy bilemek men aýdyn. Biz ofisimizin içinde koknayamaz etip bakak. Şonda maralli bir işlerimiz var. Şonda näme alykda ki kranik diýiller. Ýöne ertekli işte suwak durmasyn diýip gowsyn aldyk. Şonda maral diýipdi maňa, häzir görsen başyň öýünde de şundalyk kaçyda ýok diýipdi, hakykatda ýok diýip. Ýöne bir ýyl utanmam da gitdim, ondan sonra ýatalym. Ýöne birinji iş aldım. Näme üçin? Maňa iş boldy. Yani öýdeki standartyny goraýar, belli bir standartymy. Ýöne öýdeki standarty ýoş-ýoş galdyrmak. Şöyle gelen programı öýede tutardy. Yani mysal üçin sünnet toýda ýasat diýip şu atlamyz nämetdik. Belli wagtdan soň etdik. Ilki öňki standartlamy bärdäki işmi hani gurmak esas men ähli effordumy, ähli nämämi şoňa aýerdym. Ine şoň üçin elimdäki ýankaçyň ýarak gelen puly birinji nowatda ýanky sana pul getirjeklerdi. iPhone sana pul getirýärmi? Mysal etýärler. Ýa-da Samsung diýiller. Men özüm iPhone'da, onun için iPhone'suzla nimet meseleden ya da Samsung Note 20 değil. Ha pul getirýärmi? Yani sen baý görýärmi? Esas şu. Yani sen pul getirýärmi bolmaly. Yani birinji nowatda. Ha belli wagtdan soňra ona malmaly, ondan gowsuna malmaly. Ýöne bärde diýjek bolýarmy ki pulun gysganyp ona malmaly diýmek. Yani bärde almaly. Ýöne birinji nowatda däl. Men köňse bir telefony aýlyň 10 kaýlyk bir almak bol dogry pikirden diýen. 10 kaýlyk gidejiň telefony bermek. Belki telefon üçin bilemok, hani statistikam ýok elimde oýun. 2-3 aýdan artykmaz gidejiňi en köp. Mysal maşyn bolsa 2-3 ýyllyk gidejiň bolup biler. Mysal etýänler, telefon üçin mysal 1 ýyllyk gidejiňi bir haýs bilemok, mysal üçin kän näme gelen ok. Hani şu derejede bermek. Ine bärdäki ister iPhone mysal bolsun, ister ýa-da öküz mysal bolsun, ister çaşyk mysal bolsun. Yani bärdäki no diýjek bolan adam birinji nowatda sana ertek gün şonu yani uqda ýatykan diýdimi? Uqda ýatykanda pul getirjek zada goýmaly işini. Ondan sonra nähip bolsa ingowsyn alyp. Ingowsny. Yani biz näme adam ingowsyna laýyk. Ýöne ingowsyny bir çöwürlük edip, yani çaşyk mysalyny edip de beýle pullerde kösünip gelmek inde dogry däl. Bärdäki men pikirimçe tapa şonda. Diýelim siziň maslahatlaryňyzy dinledik. Motivasiýalaryňyzy dinledik. Turmuşda olanmak üçin güýje girdik. Siziň maslahatyňyz haýky biznesde başlamaly? Mysal üçin men we edilmeýän adamlar. Aslında dogry aýtdyň, sonra maňa köp gelýär soralyň biri. Näme iş edýänlerden? Mysal üçin şuna bir diýerler, men hukuk barda maslahatda soraýarda, näme diýenler? Başdan dedim, sen kim üçin birnäçe az goýan tarat, men täze biznes diýen zat ýa hukuk diýen zat 2-4 diýen zat ýa-da, karşyndaky her adam ora bolmaly. Ondan bir 10 klat, 11 klat hukuk ekenler. Yani 11 klat hukukçynyň şu wagt hukukda haýat kitap okumak birinji näme bolmaly, hani
birinci nimeti şu hukuk fakültetini kazanmak üçün gerekli kitaplar okumalar. Indi şundan yola çıkayım. Aslında hemmemizden hemmemiz ayrıtın yaratıldık. Adam tapavudi birbirinin ayrıtın idi. Hatta adamın beylek canlılardan ayrıyanlardı. Biz hemmemiz başka. Yani bizim er adamımızda her kimin nimeti var. Şunun için yani ilk öğün tanımalı, sonra öğün tanımalı, öğün bilmeli ve nimet bileceğini bilmeli. Yani nimet bileceğini. Hani men şu an karşımdaki adama göre tanımanı, şunu etmek mesela için hani istakan satmak ya kofe etmek kavdip yok. Yani esas neyme her kim onu öz bilmeli. Hem aslında inovasyon ile her kim öz şunu başarmalı. Mesela için şeyler olarak bazı Airbnb bir firma vardır. 2006 yıllarda diye de şu firma yani fundamenti atılıp öğren vaatları dünyada diye de hani hiç şimdiye mesela için Hilton ya belli otelde bakan gidip de bir gününü arenda almak. Yani arenda demek ne? Seyahatçılık mantık arendadan bir gününü bir gün iki gün kalmak diye düşünce dünyada yok ortada diye yani şu işe başladılar diye gören bir tezat gören hiç kim fikir etmemek son fikir ettirler firmanın 2008 yılında esasen gücü yeri adetçe sonun 10 yıl sonra diye de dünyada diye 100 milyon adam diye şu Airbnb hizmetinin peydalanıyatı diye 100 milyon adam diye şu firmanın diye bir men onun kitabını okudum hakikaten onun çeken kıyınçılıklarını bir kalmanı yerlerim yok. Aslında şu fikrim şundan döreye hani ki şişirleyen yatlayan nemeler oluyor da şundan döreye aslında şundan döreye aslında maneten şu aslında da öyle şundalık yerde alıp şundan fikir dörep emekleyelim ve 10 yıl sonra şu kampanyanın ummatlığı 30 milyar dolar çıkıyor. 30 milyar. Ve dünyada görüyorum hatta şu an misal veriliyor da hiç illi diye emniye yok diye yöne diye dünyanın ehli otellerine uğurluyor da hiç emniye yok. Yani öyle emniye yok. Benim öylemi arenda gelen siyasiler, turistlere ne şunu etmek hizmetini yollamaya. Yani ya da mesela Uber'de bir neme vardır, taksi sistemi vardır. Dünyada, Amerika'da esasen başka yurtlarda da var aslında da. Onun için hiç taksisi yok diye yönelen şu taksistleri şu sistemanı kurup dünyada bir ayrıtı mırattı öğretiyor. Ya da mesela için Amazon kampanyası var, Jeff Bezos var, şunun kitabını okuyup sonunda da bir kavuzat var da, sonunda diye Jeff Bezos diye yani Amazon kampanyasının birinci işi kitap satıp başlıyor da, kitap satıp bayaya şundan nemette. Sonra nemede Harvard Üniversitesi'nin biznes hukuku var, dünyanın biznesinin okumaları maksat veren okulun biri. Sonra master studentler bilen bir duşa ihtiyaç, kampanya kurulup, indi bir yan başlamakları. Mesela duştan önce studentler öyle analiz etkiyle, yankini kampanyanı analiz etkiyle ve netice var ya da Harvard'ın biznes boyunca magister okuyan taliplerinin maksatı Jeff Bezos'u diyerek ki sen niye diye kampanyan diye de bu işten diye söyleyip resim yok diye de birliğe münakat etti, hiç kimden yok diye online kitap satmakta esas işte Barnes Noble'nin şu an dünyada şu adam bahsinde benim bir kitap atmakta sonra gidip de New York'ta bir kitap attım yürüte barıp sonundan şunu tenliye şunu sat diye de bu işten ne söyleyip resim yok diye de ondan sonra Jeff Bezos diye de hani bot bilir diye de mağana bot bilirsiniz diye de yöneti sinema değer diye de bu iş diye de ve sonunda görüyor mu her yıl pekilsilikler her yıl şunlara görüyor mu Harvard Üniversitesi'nin magisterdeki taliplerinin analizlerine de nimetli şu motivasyasını sürmeyeni ve son üstüne gidip de ne şu an Jeff Bezos esas hani kendisine Elon Musk'la ütkap duruyor arasındaki dünyanın en bayi adamı. Sonra şahsı bayileri 200 milyar dolar şahsı bayileri. Hani kendisine yankıyarak Elon Musk'la ütkap dursa da birinci, ikinci, üçüncü tapağı yok. Yani şu derece ya da hani sondan sonuçta berde görüyor mu? Ya Elon Musk'ın durmuşunu var. Onu her kim öz perspektifinden seyretmeli. Hani men şu an yani sen şunu dersin ya hem şu da desep olmaz ha. Onu iyi bizim telekeşlerimiz, bizim startupçılarımız öyle oraya tapmalı. Nimet seni. Yöne yan kaçımız yalak nimet başlamalı, tinemalı, parlak görmeli.
başarmyksız bolarlar. Her hilneme gynçylyklary öwrenerler. Ýöne başlamaly. Haýsy da bolsa barda. Hani menem başlandı başka täwir finansiýet gördüm, barlak gördüm. Öwrendim ýöne. Yani esasat öwrendim. Yani öwrendim. Şonuň üçin men hani bir anyk paran etmeli, git ýa-da bazarda alma satmaly, ýa-da işte mysal üçin wagty sözlük öğretmeli, ýa-da işte Atawatyn Türkmenistan jurnal öğretmeli, ýa-da hukuk hyzmat bermeli, ýene orada tipilecek kel. Her kim. Yani her kime göre, sana göre başka, bana göre başka, her kim nimetine göre, ol ýa biznesmeniň nimetine göre. Ya ideýalar internetde köp. Yani ideýadan köp zat ýok. Esasat ideýa däl. O ideýa, esas ideýany durmuşa geçirmek güç, motivasiýa. Nemede ki şol neme tawar, şol atlary başap bilmeli. Şonuň üçin hani sorulary maňa da ýa-ki internetden köp gelýär şeýle sorada. Hem şolara da jogap aslında onun için her kim öz nimetine göre, öz ýagdaýyna göre, öz adyna göre ýöne hökmen öwrenmek üçin haýsy da bolsa biratdan başlasyllar. Kiçikle başlasyllar özlerim. Yani başlasyllar. Görtülle hani o internetin başına oturmak, kompýuterin başına oturmakka antatda o zatlar, antat ýarak gelýär da. Yani ýöne hakyky durmuşunda antat däl. Şonuň üçin näme etmeli? Yani hakyky durmuşa näme etmek üçin hem durmuşa geçirip başlamalı. Hani uşaçyk bilen, gidecek bilen, hani bir uly risklere girmek diýmekde gidip de mysal üçin bir rahat çekip de falanca milyon manatlyk, $50 falan manatlyk diýmekde başlamaly. Esasat başlamak. Başlandan sonra hani ýuwaş-ýuwaş tecrübe etýän da ony tecrübe yani teorik we praktik diýär şoň käler. Men hani soraňa hani beklipler anyk jogap däl. Men köpüň anyk jogap, biz bir adama jogap beremiz noktasynda her kime göre. Onun her kim özüni kabul edýär. Hani her kimin mysal üçin käbir adamlar kompýuter kelle diýilýär hani käbir adamlar şunda katlarga öwrendirler. Käbir adamlar jemgyýetçilik katlarga öwrendirler. Käbir mysal üçin toýda alyp bar jogaplarny öwrendirler. Käbir aýdym etmäni öwrendirler. Hemme kişi aýdym aýtyp bolasy. Yani ýa-da aýdym aýtýan birine gitdi biznesmen bolup bolasy git şaşyk satyp bolanok. Bekonum diýip bolar. Her kime göre diýjek bolýanym adamyň garşyndaky adamyň özüniň özüne vermeli foragda. Men näme etip bilerim? Men näme başlap bilerim? Men näme başlap bilerim? Onu hem özü pikirlenmeli, öz tapman oýaly. Ýa-ni talak internetden gözesin ideýalary pikirlenip görsin, näçe bolarmy? Hiç oňa da netije bar. Üstemada meniň şu soram bilen baglanşdy. Esas men şu aýtmak isleýän atlarym şolardan barat. Wagtymda men bolan kurlady diýen ýa-ni diýdi hani 1%ni alsak 10 minut bolýar. Belki yarım saat bolamaz 2%'lar ya adamdan ýöne hep de 2%'sini berýärler da. Aslında bize de öňe berýär da. Şonuň üçin sağ ol ýene bir biziň şu 60 safamyz ýene bir şeýle bir mümkinçilik berýäňiz. Birlikte şeýle bir adamlara adaşdy olsa bir peýda bersin diýip o tomoşaçlarymyza da diýen biziň YouTube kanalymyza Atawatyn TV aza olup biziň gepleşiklerimizi we biziň beýlek gepleşiklerimizi tomoşa edip dursunlar. Diňe biziňki däl özlerine peýdaly bolan haýsy. Hökmen biziňki tomoşa etmeler. Esas özüne peýdaly bolan. Maksadymyz adamlaryň özüne peýdaly bolanyny adaşdy olsa goşmak. Sağ olun berýän tapaklarymyz üçin, berýän maslahatlaryňyz üçin. Tomoşaçylarym degerli olanlar diýip umid edýär. Işiňizde ötünükleri ardy edýär. Sağ olun. Bolýa, senem sağ ol. Indik sabaklarda görüşýänçek. Bolýa, hoş, sağ olun.